Türkmenistanyň Nebit Gazi Pudowynyň wekilleri Abu Dabidagi AJPG 2024 halkara sergisine we maslahatyna gatnaşdy. Bu forum global energetika pudowyny esasy urlary aralyp maslahatlaşmak we strategik hyzmatdaşlyklary ýoly goýmak üçin möhüm meýdança aýryldy. Türkmenistanyň Nebit Gazi Pudowynyňky giňerimli tatlamalary we gazanan üstünlikleri uly gyzyklanma eýe boldy. Çäreň çägine Türkmen wekiliýeti dünýäniň iri kompaniýalarynyň ýol başçylary bilen dowuşy geçirip, Türkmenistanyň iki taraplaryň bähwitli we adalata daýanýan özara gatnaşyklaryna uly ähmiýet berýändigini ýene de bir gezek notadlar. Gepleşikler tehnologiýanyň täze gazananlary barada alys çalşygy, maýy mümkinçilikleri, sebit we halkara energetika başlanyşlaryna gatnaşmak ýaly hyzmatdaşlyk tatlamalarynyň geljegi barada boldy. Gepleşikliň esasy urlarynyň birim Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaýdy geçirji tatlamasyna bagşlandy. Türkmenistanyň AJPG 2024 gatnaşmagy täze iş urlyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagyna, öňden bar bolan hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň puwtulanmagyna ýardam berdi. Halkara sergisi we maslahaty dünýä bazarynda Türkmenistany öz orunyny berkitmäge we durnukly ösüşe ýaralyny görkezmäge, şeýle-de daşar ýurt maýedarlaryna Türkmenistanyň açyk gapyrlar siýasat ýörelgesini beýan etmäge mümkinçilik berdi.